Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň 88 ýaşly kakasy Mälikguly Berdimuhamedow 18 aprelde aradan çykdy. Türkmenistanyň döwlet ýaşylygyndäki habar beriş serişdeleri Mälikguly Berdimuhamedowyň 89 ýaşynyň içinde aradan çykandygyny habar berdi. Onuň ölüminiň sebäbi we jaýlanyş çärelerine degişli maglumat berilmedi. Döwlet telewizionyny prezidentin kakasynyň ölümi barada akşam saat 21:00-da başlanýan Watan habarlar programmasynda habar berdi. Türkmenistan Altyn Asr saýty bu habaryň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow tarapyndan gynanç bilen kabul edilendigini ýazýar. Türkmen prezidentiniň kakasynyň ölümi baradaky resmi bolmadyk habarlar 18 aprelde ýerden peýda bolupdy. Türkmen mediasynda çap edilen gynanç habarynda Mälikguly Berdimuhamedowyň 1932-nji ýylyň 10-njy awgustynda Göktepe trawynyň 1-nji birleşik owasynda doglanlygy, dürli ýyllarda onuň kitapxanaçy, başlangyç sınıf mugallymy, ene dili we edebiýaty mugallymy bolup işlänligi, harby gullukda bolanlygy, harby mektebi tamamlanlygy we içeri işler ministrliginiň dürli wezipelerinde işläp podpolkownik çynynda diňjalysha çykanlygy bellenýär. Mälikguly Berdimuhamedow resmi habarlarda gahrman hem ýaşlar üçin görüldi diýilip atlandyrylýar. Prezidentiň atasynyň owadaşlaryna kömek edenligi we goşgy ýazmak bilen meşgullananlygy resmi maglumatlarda aýdylýar. Onuň ady diri wagtynda Aşgabatdaky 1001-nji harby bölüme içeri işler ministrliginiň bagtyarlyk etrawynyň çoğunlydaky ýaşaýyş toplumuna dakyldy. Türkmen döwlet telewizionyny Mälikguly Berdimuhamedowyň ölümi baradaky habary prezidentiň sözlerinden alynan sitaty we türkmen resmiýetleriniň gynanç bildirenligi barada habar bermek bilen jemledi. Türkmen medeniýeti 10 ýyldan gowrak wagt bäri prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhamedowy, prezidentiň ejasy Oglabady we atasy Berdimuhamed Annaýewy şöhratlandyryp gelýär. Synçylaryň sözlerine görä bu döwlet baştutanyň şahsiýet kulturynyň esasyny emele getirýär. Türkmenistanda Mälikguly Berdimuhamedowyň adyna medal döredilipdi. Berdimuhamed Annaýewyň ady şäherçilere we harby mektebede kalypdy. 2010-njy ýylyň 22-nji oktýabrynda Mälikguly Berdimuhamedowyň diri wagtyndaky ilkinji ýadygarlygy dikildi. Onuň doglan ýeri Ydgand owasynda gurulan ýadygarlygyň açylış dawratyna ministrler, owa ýaşullary, ýerli ýaşaýjylar hem talipler, şeýle hem diplomatlar gatnaşdyryldy. Bu waka telewizionyada görkezildi.